السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Medrese Ayşe Sıddıqa lil Banat gurufda oturan hormatly urdaşlar harma istiqamatlar bilen. Alhamdulillah wal minna hoşbahtana düýün Medrese Ayşe Sıddıqa lil Banat'yň seňňe urduq. Meşayihlarymyz, ulama-i kiramlar, ruhani hazretler, müjahidinler, ýaşy kişiler gelip medreseniň seňňe urup duaya ýaşy dualar berip duaya kelimatlar bilen haklarymyza medresen hakyna ýaşy dua beripdiler. Allah hemmelerinden razy bolsun. Wa şöyle bir medrese gurşajak diýip ýaşy kişilere meşwere etsek, ýaşy meşwere berdiler, o izhary himayet, o hoşluk etdiler. Her birlerinden kadyrdanlyk bildirýär. Wa hatda dahyly kişi bar, harici kişi bar, dünýäniň her hytda goşasyndan tabahal bu medreseniň emary üçin jany we mali taawun boldy. Her birlerinden izhary kadyrdanlygy, teşekkürlük bildirýär. Allah Taala hemmesinden razy bolsun. Kıyamat gün sadıklaryň sydykyny hep ýetişdiren pilla günnaýda boýly gelen pilla onuň sawabyny ýetirsin. Şunu ýene dostlarymyzyň takadaşylyky guruhda izhar etmäň bir Allah bilsin, o bir özüňiz bilin. Şöyle şert goýan üçin guruhda list edip ýazyp oturmadyk. Hatda düýniň özünde bir ayal musulman doganmyz bir siýasar ol siýasar eki onda diniň gamy, diniň pikri, imanyň fikri, ahiret üçin tiýarlyk ýöreginde bar eken. Medresede seňe uňatlygylandan soň awwalin medreseniň emary üçin sähm alan Hazret şu kişiler ýöne bar, meniň näçe pul berenmi we o zatlarymy guruhuňyzda izhar etmeň diýip şöyle täkid etdiler. Başga kömek etýänlerim şunu täkid etýär. İnşallah her bir musulman doganymyz iki hally kömek etmekligi, kömek fakat medrese harç bolar. Medreseden daşary Hudaýyna hasta hiç bir zady masraf bolmaz. Hatda telefonumuz, kart pulu hem onu öz deramadymyzdan inşallahul aziz tabahalym şondan taýlak gelip otyrsaňam. Medrese diýen plasyn inşallah muňçin berilen kömekleri, taawunlary, musaidetler fakat medrese masraf bolar. İnşallahul aziz bul kär hayrdan sähm alyňlar. Kem ol edde musulman doganlarymyz iki hamyapda bar. Kömek etjekdir inşallah iş bolangyň bir nefer bekarym gezýär. Bir gün işine kömek etse şol hem bir ketdiken kömek. Kem seherlerde namaz-ı tehejjüdden soň dua eden pillasynda bilen haklarymyza şu medreseň hakyna dua etse hem gaty ketdi kömek. Ve ol edde musulman doganlarymyz iki şu medreseniň başlanany bäri medyajiz bilen kadam ba kadam gelip otyrsyňyz. Allah Taala her birleriňizden razy bolsun we bazy musulman doganlarymyz izhary himayet we izhary teşekkürlük bildirip we özüniň muhabbetini izhar edip gelip otýar. Her birlerinden Allah razy bolsun. Hormatly musulman doganlar we ýaşy dualaryňyzda medreseni bizlere unutmaň. İnşallah bu medrese tekmil bolsa mundan inşallah setr hijaby ayal doganlarymyz talim alar we dünýäde ýaşaýyşynyň özüne sünnet tarikada, islami tarikada ýaşamaklyk pikri onda bolar. Bilýärsiňiz ki tabaqay unas, ayal tabakalar, ayal doganlarymyz bular karhany insansaz bolýar. Her wagtdy ki üýde bir ayal islah ýafta bolsa, ol gyzynyň islasynyň pikrinde bolýar, oglunyň islasynyň pikrinde bolýar, äriniň islasynyň pikrinde bolýar, beste üýüniň islasynyň pikrinde bolýar. Özü Kur'an okyp, hadis okyp, fiqh okyp, özü bir alim bolup çykan hatun ol ogluny alim etjek bolup pikrinde bolar, gyzyny alim etjek bolup pikrinde bolar, özünden jehalet uzak bolmak pikrinde bolar. Beste kança bir ýagşylyk bolar. Soň bir adam iki Kur'an we sünnetten bahabar, hadisde fuqadan bahabar bolsa, öýle adam soň bir güzerana barsa, ol güzeranda hem hemeleri ondan eser ýafta bolup, hemeleri
din bilen aşna bolar, na ol üýde saň uruş bolar, na gygyrış bolar, na onda bir şokun bolar. Şol jätle bizleriň gyzlarymyz, gyzdoganlarymyz alymy bolsa, Qur'an we sünneti bilýän bolsa, jamia ýakty bolar, rowşan bolar. Bizlerde şol pikir bar. Qasam ba Huda, Allah şahit. Allah gawah, Darul Iftada otin mana kitaplar şahit. Şolar şol jätle başga hiç bir pikir ýok. Namu şöhretiň pikiri ýok. Eger şoňa namu şöhret niýetimizde bolsa, Hudaýyna hasta medrese-i Kasymyýa goýardyk, ýa ýene bir zat goýardyk. Şoňa medrese-i Aýşe Siddiqa el-Banat diýip Hazreti Aýşe inemiziň adyna goýdyk. Kıyamet günü şolaryň şefaatyndan umydwar bolup. Hormatly musulman doganlar, inşallah medreseni unutmaňlar, sähm alyňlar. Dünýä kötüp gitýär. Herçend bir adamda maly dünýä daraý bolsun, ýerinde galýan bir zat. Her kim öz ahiret üçin uzatýar, öz üçin ahiretde sermaye bolup durýar. Kâr okut bişenasu kâr digeran, cüz ibadet nist kâret ejwan. İnsan öz işini tanymaly. Bu medrese gurşamak, bundan sähm almak öz işimiz, hormatly musulman doganlar. Bir adam başga mal dünýä udara jemedik diýip, ol başga işi bolýar. İnsan ölenden soň onuň maly taksim tereke bolýar, oglanlaryna, gyzlaryna taksim bolýar, başga bolýar. Emma onuň hesabyny şo tapan adam berýär. Emma tiň netijesini, paýdasyny başgalar görýär. Emma ahiret üçin bir adam kazanç edip bilse, ol hiç zaýa gitmeýär, hormatly musulman doganlar. Wagtlaryňyzdan ziyada aldım. Bagşlaň. Assalamu alaykum we rahmatullahi we berekatuh.